Magtumul Prag'y gelse gerekdir. Kardeşler, gün-günden beter bolupdyr. Yıl-yıllan bidgatlar gelse gerekdir. Hamr içenu, zina kılan jahanna bil meşhur bolup dursa gerekdir. Musulman kardeşler, dönmeň bu ýoldan. Geçersiz sıratdan inçedir kıllan. Deccar geler diýerler bir näçe ýyllan, elime bir gowwa salsa gerekdir. Gözi bardyr, gara giymiş kaddyna. Garyp yanar haramynyň oduna. Şam şerifu, Rumy, Mekke, Medine, musulmanlar gaçyp dolsa gerekdir. İsa mäti gelse, adyllar datdyr. Yajuj Majuj gelse, zulüm hayhatdyr. Gulagy yer tüdürer, bir ýoğuz zatdyr. Kap dağın deşip gelse gerekdir. Galam titrer yetimleriň daryndan. Joşgun geçer aşyklaryň serinden. Gök öwürlüp dağlar sarsar yerinden. Israfyl suruny çalsa gerekdir. Deryalar uğrarlar, suwlar çekiler. Ay gün hem tutular, yıldız dökülür. Beyik dağlar erer, yer gök yıkılar. Yalňy Mevlam öýde galsa gerekdir. Ajal gelse, bende hanmanydan, elidir ilgünden şerin janyndan, Allah'ın emrinden, hak permanından Edrail öz canın alsa gerektir. Hakdan gayri canlı canlar kalınmaz. Israfıl can tapşir, suram çalınmaz. 40 gün yağmur yağar, yer gök bilinmez. Yanadan göğürüp kalsa gerektir.